Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 16-njy ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'da studiýadan men Ýogşan Anagurwan alyp barýarym. Olal bitiren işleri sonra gapsyna galýan hususy kärhana täze aeroportundan ýyly. Aşgabatda hökümete garşy geçirilen köpçüliklerin protestler 27 ýaşady. Türkmenistanyň gitmek islegleriniň köpdigine garamazdan Russiýa uçorlar yarım boş gaýdýar. Türkmenistany uçorly barýanlar ýene-de karantina ýerleşdirilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz we gepleşiklerimiz bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okuranlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Şeýle-de Garawun kanalynyň suw adalýar, ekrançylyk meýdanlaryny suwarmak kynlaşýar diýen atlan çap edilen habarymyz bu hepde iň köp okuranlaryň hataryna girdi. Balkanna we Marda döwletiň gurbanlyk sadakalary büdjetçileriň hasabyna berildi. Türkmen ýozlary, dalaşgärleri okuwa kabul edip başlady. Daşary ýurtlarda okumak isleýänler köpelli diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenipdir. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna girenler türkmen görnüşleri 27-nji hepde atly fotosergimizi köp görüpdirler. Şeýle-de Qırgızstanly imamyň ýurtda goýun etiniň gymmatlamagyny goşadyrnak içinde aýallaryň etiniň ardanlamagy bilen düşünürjek bolşy baradaky beýanat esasynda taýýarlanan video maglumat köp tomoşaçy çekipdir. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemini Türkmenistanyň kadrlar siýasaty ýa-da ýokary jogapkärçilikli wezipe anylan emellarlaryň ýygy-ýygydan çalşylmagy we bu ýagdaýyň mümkin bolan sebäpleri barada söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmen döwlet habar gollugy 8-nji ýylda Türkmenistanyň nowatdaky kadr çalışmalarynyň geçirilendigini habar berdi. Synçylaryň pikirine görä bir günni ýokary derejeli emellarlaryň 26 sanynyň çalşylmagy täze prezidentiň häzirçenlik eden iň uly kadr çalışmasy boldy. Azatlyk bilen anonimlik şertinde we açyk gürleşen synçylaryň şol sanyny Odalky ilçi Nur Muhammed Hanaň pikirine görä bu kadr çalışmalary bir tarapdan garaşylýan adaty bir zat bolsa ikinji tarapdan Serdar Berdimuhammedowyň Odal Gurbanyly Berdimuhammedowden miras galan hökümeti tas üýtgetmän galdyrmagy netijesinde onuň öz kadrlary ýa komandasy taýýar däl pikirler hem bardy. Aslında Türkmenistanyň soňky 3-10 ýyllykda ýokary derejeli döwlet wezipelerine bellenen we işi bilen tanalyp ýa tanylman wezipesinden aýrylan ýokary bilimli, hünärli raýatlaryň sany ýüzlerçe boldy. Olaryň arasynda jenaýatda aýplanyp uzak möhletli türme tutuklugyna höküm edilenlerde, türmede aradan çykanlarda, daşary ýurtlara gidenler de boldy. Şol wagtda Odalky ýokary derejeli döwlet emellarlarynyň köpüsiniň soňky kwallary nämälim bolup galýar. Golaýda garaşsyz neşirleriň biri öňkü prezident Gurbanyly Berdimuhammedowyň hökümetinde iki gedek vice-premier bolan Maýsa Ýazmuhammedowanyň ençe meýilbäri türmede oturanlygyny habar berdi. Emma resmi Aşgabat Türkmen News neşiriniň çap eden habaryny ne tasdiklady ne de inkar etdi. Eger ýatlasak, ýurtda geçirilen köpçülik çärelerini, medeniýete we metduwaty jogap beren Maýsa Ýazmuhammedowa resmi habarlara görä ýurtda gurulan medeniýet tesgalarynyň köpüsiniň boş duranlygy, ýurtda gazanlylan üstünlikleriň ören yaramaz beýan edilmek sebäpli wezipesinden oşadylypdy. Egerde onuň işden aýrylandan soň kän wagt geçmänkä türme basylanlygy tasdik bolsa, Maýsa Ýazmuhammedowa Saparmurat Niýazow döwrüne uzak möhletli türme tutuklugyna höküm edilen öňkü baş prokuror Gurbanyly Atazanowadan soň korrupsiýada aýplanyp azatlykdan mahrum edilen ikinji uly derejeli zenan bolýar. Türkmen hökümeti korrupsiýa garşy kampaniýanyň çägine 2020-nji ýylda Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutunyň rektory bolup işlän Sülgün Ataýewanyň 12 ýyl azatlykdan mahrum edilenligini habar beripdi. Resmi maglumata görä Ataýewa 2015-nji ýylyň aprel aýyndan 2020-nji ýylyň aprel aýyna çenli aralykda rektor wezipesinde işläp
wezipe ıhtiyarlıklarynyň çäklerinden göz gortaly çykýan hereketlere ýüzüripdir. Oňa degişli 4 sany ýaşaýyş çaý, 2 sany edara binasy, 2 sany kafe, 11 sany söwda dükany, 13 sany ammar, ýeladyşgana we 3 sany ýeňil awtolog döwletiň haýryna geçirildi diýip Türkmen Döwlet Habar Gurulugy 2020-nji ýylda habar berdi. Bellemeleri Serdar Berdimuhammedow 8-nji ýylda diňe kakasy Gurbanyňly Berdimuhammedowyň belleýän kadrlaryny täzelemedi. Eýsem öz belleýän vice premieri Muhammed Muhammedow hem wezipesinden boşatdy. Ol Muhammedowy mart aýyny odal öz işlän ornuny hökümet başlygynyň ykdysadyýet we maliýe meseleleri boýunça ornwasary wezipesinde belläpdi. Adatça bolşýaly Muhammedowyň ýurtdaky ykdysady ösüň ýokary depkinleri barada beren problemasy hasabaty hem oňa wezipesini saklamagy kömek etmedi. Yerli synçylar şol sanyny merkezi ýurtlaryny Türkmenistana syn edýän günwatar synçylary bu sebäpde kadrlaryň garnynaşlyk, şahsy weparlyk esasyny seçilip alınýanlygyny we bu ýagdaýyň umumy dolandyryş işini, professionallygyň ösmegine uly ýan ýetirýänligini belleýärler. Bir döwür Azatlyk radiosyny intern bolup işlän günwatar bilermeni Bradley Jardin'in ýazmagyna görä, Türkmenistanyny demokratik ýurtlardakydan tapawutlykda döwlet gurulukçylaryny anyk kariyera talaplary esasyna däli patrimonial lowka, ýagny maskala mantyk esasyna seçip almak praktikasy dowam etdirilýär. We Diplomat neşriniň dolandyrjy redaktory Catherine Putz'un ýazmagyna görä, awtoritarizmiň bu görnüşini hökümdar we onuň eginleşleri içerki kadrlaryny, hüner ülgülerini we hatta ahlak kadrlaryny da üns bermän dolandyrış guruluşlaryna ýergiderli gatışýarlar we bir ýerde maksat ýerine ýetirji häkimiýeti garşy bolup biläjek elementleri wagtyny aradan aýyrmak bolup durýar. Resmiýlerin ýygydan çalşylmagy hiç kimiň belli bir wezipede uzak oturmalygyny üpçün etse, ikinji tarapdan başarynyň ýa-da tejribäniň ösmegine päsgelçilik döredýär. Ýagny bolaryň ikisiniň hem gymmatyny gaçyrýar diýip Putz bu hili ýagdaýdaky ýurtda 2001-nji ýyldan bäri Saparmurat Niýazow tarapyndan bellenen wezipelerini saklayan Daşary işler ministri Raşid Meredow, Türkmenistanyň Abaşadaky elçisi Meret Orazow ýaly kadrlaryň şeýle uzak möhlete saklanyp bilmekleriniň juda geň görünýänligine hem üns çekýär. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň kadrlar siýasaty baradaky söhbeti odalky ilçi, raýat aktivisti, Awstriýada ýaşaýan Nur Muhammed Hanan bilen dowam etdirýär. Nur Muhammed ağa odaly bilen Türkmenistanyny 8-nji ýylda geçirilen hökümet mejlisinde oglan edilen kadr çalşyklary barada öz pikiriňizi aýtsaňyz. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 8-nji ýylda geçiren giňişleýin mejlisinde resmiýleň ösüş sanlary barada beren hasabatlaryny dinläp, ulokan kadr çalşygyny geçirdi. Synçylar bu kadr çalşygynyň Serdar Berdimuhammedowyň häkimiýeti geleli bäri iň uly kadr çalşygy bolup görünýänligini aýdýarlar. Siz bu kadr çalşygyny nähili garaýaňyz? Bu nämäniň alamaty ýa-da bir öňden gelýän dowamly kadr çalşygynyň ýene-de dowam etjegini görkezýärmi? Siz näme pikir etdiňiz bu habar eşitip? Doğrusyny aýtsam, ýoşun bu Türkmenistanyna kadr çalşmak owur täze zat del. Şoň üçin ýene mürem ýok. Niýazow döwründen başlap, tähel bir zat bolsa, şu hökman ýa minister ýa ornwasarlary ýa ýene-de edara ýolbaşçylary hökman şolar günäkär, umumy sistemde günäkär del, özleri günäkär del. Onam Gurbanyňly Berdimuhammedow dowam etdi. Nem ogly Serdar ýene-de şu wakalar gaýtalanýar. Ýöne ýerde bir zat diýip düşünýär formka diýen. Men pikirim boýunça. Näme üçin diýsem, Serdar Berdimuhammedow prezidentlige saýlanandan soň öňki ministerleri, edara ýolbaşçylary, ornwasarlary hemmesini diýenýäli üstütmän öňki şahsawy alyrdy. Ýöne ol gysagara kadrlar entek ýa öňünden taýin bolmadyk bolmagy mümkin. Ýöne soň ha gelecekde bir serederin görürün çalışmalarını çalışan neyip çok kabullenecek olmağı mümkün. Yani yankayçımı diyali öngden gelen sistemi hükümünü diyen yali
o da bolmagy mümkin. Nur Muhammed ayny şu Serdar Berdimuhammedowyň başda öňkü hökümeti gaýtadan tasdiklamagy käbir synçylaryň pikirine görä Serdar Berdimuhammedowyň öz komandasynyň öz tanayan kadrlarynyň ýokdugyny görkezdi. Indi Berdimuhammedowyň şu geçiren kadr çalşygyndan soň onuň öz komandasyny düzenligini aýdyp bolarmy? Öz tanayan adamlaryny, öz işleşjek adamlaryny seçip saýlanlygyny aýdyp bolarmy? Ol hakykatdan hem köýne kadrlary şu öňkülüne goýanynyň sebäbi hakykatdan hem şol öz kadrlarynyň näçe ýokdugyny görkezýär. O mümkin näme isen bir toporny tanımayan bolmagy mümkin. Bileşişmişen tanalany nokta ýöne tananyň bilenem. O ýöne tananyňa bir iş alyp barýan meseleleri başga. Şoň üçin ol şeýle bolmagy mümkin. Ýöne edil bu gysga döwürde de doly öz kadrlaryny ýem taýin edip öz kadrlaryny bellemek entek irät mükadiyen. Bu ýöne başlyjy etapy bolmagy mümkin. Bu dogamy bolmagy mümkin. Şoň üçin entek az wagt geçdi, az wagtda da onu da gysga döwürde ýem bir topar kadrlar çalşy wurdy. Indi Nur Muhammed ağa şu kadr çalşylaryny Sapar Murat Niýaz döwründen bäri şu kadr çalşygynyň sebäpleri barada bir analiz derňew ýa-da seljermeler geçirilmeýär. Bu arada jemgyýetçilige anyk jikmejik maglumatlar berilmeýär. Ýa-da aýrylan kadryň göýberen kemçilikleri ýa-da inniki getirilýän kadryň ýa-da bellenýän ýol başynyň aýra tynlyklary, iş başaryny barada jemgyýetçilige kän bir maglumat berilmeýär. Soňam ol işden aýrylan soňam bilinmeýän galýa köp zatlar. Indi şu ýagdaýda türkmen kadrlary kämilleşip bilermi ýa-da bir ýöne kadr gelli geçerligi diýilýän bolarmy ýa-da adamlaryň öz gornuna berken işini öwrenmegi üçin şert döredilmän hakykatdan hem dolanyrjy ýol başy gatlagyň gowşak bolmagyna galmagyny gazanmak üçin edilýän zat bolup bilermi? Siz näme pikir edýäňiz? Näme üçin seljerlenok, näme üçin anyk aýdylanok halka şu kadr çalşygynyň sebäpleri? Ol aýdylmaýanyň sebäbi niýet döwrüne aýtýardy. Aýna plan produkda kemçilikler bolanny şonu ýa-da maýdyp geçdim. Bu sistema günakardy. Ýöne şu ministerlik bu işlerini şu ýalňyş boýunça şolar ýa kemçilikler bar diýip şu ministerler ýa ornatyrlar boýunça çalşýardy. Onuň başga da bir mesele bar. Ýa-ki kadr meselesi bellenende on ýa-ki şu produkdan başy çykýarmy, şu produkdan alymy barmy, okapmy, işläpmi, bu zatlara täsir edilmeýän bellenýär. Haşma halkı çalşylýanyň bir topary Gurbanuly Berdimuhammedowyň bellen ornatyrlaryny alyp görsek, bir topary ýa-ki iqtisadiýat meselesini işleýän bolsa, öňkü doktor ýa-da şoňa meňzeşdät, diýmek şu öz çalışmalarını özlerine wefa boljak adamlary bellýärler. Şoň üçin o adamlar işini başarmaz, o adamlardan sen talyp näçe edýäň de ýetjek başlaryna ýetebilmersiň hiç wagtda. Indi Nur Muhammed ağa Niýazowyň kadrlaryň kemçiliklerini aýdysy baradaky mesele dolanyp geleliň. Niýazow kadr çalşygyny ýygyderli gurnap şu telewizionda şowur tomoşa ýaly edip görkezenden soň Niýazowyň halk için näki meşhurlygynyň artanyny gaýdylýar. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä. Niýazow şol ýol başçylary käbir kemçiliklerini görkezmek bilen halkyň öňüne gözden düşürüp öz awraýyny artdyrmak üçin ulanyny bir ýagdaý diýerler. Synçylar ikinji tarapdan siz şu Niýazowyň öz döreden sistemasynyň kemçilikleriniň ýaşyrlanlygyny aýdýarsyňyz. Emma Gurbanuly Berdimuhammedow döwründe Niýazowyň ol görkezden tomoşalary türkmen telewizionynyň sahnasyndan daşlaşdyryldy. Gurbanuly Berdimuhammedow şu aýryan çalşyryan kadrlaryny Niýazow ýaly kän gözden düşürmedi. Ýöne olaryň soňky garlarynyň näberli bolanyny aýdylýar. Indi şu ýagdaýlaryň ýaşyrylmagynyň syry nämede siziň pikiриňizçe? Yine şu Niýaz döwrüne aýdyp geleli. Hakykatdan şu telewizorda çykşetdirip şu bar günäni ministriniň ornuşaryny sunatmak hakykatdan şu ýaly tomoşa Niýaz döwrüne bolýardy. Ol ýöne beýdip özüni awraýlap, olaram garalap köpe çekebilmez. Kimem bolanyna Niýaz döwrüne de bolmady. Näme üçin näçe başga halklar näde? Hakykatdan hem Niýaz isleýär bolýan ýöne şu kömekçileri başaranok. Şolar şonu şu ýagdaýa getirýärdi. Ana nädeler? Ýöne soňa halkam düşünüp urdy. Ondan ol tomoşalar ýem halka täsir etmedi. Şoň üçin belki de Gurbanuly Berdimuhammedow ýa-ki öz döwrüne ýem o tomoşalardan ýüze urdy. Ýöne hakykatdan hem ýöne ol adamlary aýrylaýanady.
ayrılmakada ayna işini başarın o keyin söylüyen nip o zatlar hakikaten yani şu işini başarman ayrılayanını bir görkezdiler olan yani hakikati hiç kime maydalı yok. Nahil kemçilikleri bolon için. Nire son ayrılanın son nire yok oluyor bu adamlar. Bu gizlep yaşarmak bu sistemin yanlış olduğunu görkezdiler. Şu sistemin yanlışını yapmak için, şunun için yankı kemçilikler var arada ya nire yok olayan var arada görkezlenok. Hakikaten şu sistemin kimçiliğini görkezmezliği için edilen hareketler. Nur Muhammed ağa, bu edeki kadr çalışygyny prezident Türkmenistanyň Awstriýadaky, Yaponiýadaky, Belgiýadaky, Fransiýadaky, Türkiýadaky, Azerbaýjanyňdaky, Ukrainadaky we Günörtü Koreýadaky ilçilerini hem täzeledi. Sizin pikirinizçe bu ilçilerin köpçülüklerin şeýle ýagdaýda birden sebäbi düşünülmeden täzelenmegi näme bilen baglanşykly bolup biler. Mundan öň pandemiýa döwrü bilen baglanşyklykda ýa-da Ukrainadaky wakalar bilen baglanşyklykda türkmen ilçileri barada, türkmen ilçihanalary barada, käbir türkmen diplomatiýasyny awraýdan gaçyrýan maglumatlar sosial gomlarda, garaşy neşirlerde peýda boldy. Hususan Türkiýedäki konsulluk we ilçihana bilen baglykda köp gurrunlar çykdy şu geçen orada. Siz öňkü ilçi ýokmyny şeýle ýagdaý öň görüpmidiňiz? Yok, şeýle ýagdaý hakykatdan görüm ýokdyk. Näme üçin diýsem, o döwürde näde ilçi bolup belän adamlaryny bele ýygy-ýygydan näl bolyn, ýöne ýatdan çykaran ýaly hiç çalşanokdan, aýranokdan bir gol sebäp bolaýmasa. Ýöne eýleki döwletleri alyp görse hakykatdan bir sistema bar. Yani Salawaydamda rotasiýa diýär-de, ýeri çalşmak bir bilen ya 4 ýyl käbir döwletlerde ya 5 ýyl. Şonu ýaly bir döwri, 2 döwri geçenden soň şondan köpe çeken okdylar, çarşýadylar. Ýöne Türkmenistanyň olar ýaldaky ýokdy. Näme üçin diýseniz men özüm Türkiýede ilçi bolup 8 ýylda oturdum. Özüm aýrylmakam. Ýa-da döwrüne bellenen alyp görsek, New Yorkda oturan Aksultan Türäýew 95-nji ýylda näre otur. Beýle eýleki döwletlerde beýle zat ýok ahyren. Ýa-da Meredov Amerikadaky ilçi. O da 20 ýyl boldy, oturan şo ýerde. Şoň üçin diýene bir eýleki döwletlerde bular ýalda ýok. Umumy diplomatiýada bir ýanky ýerini çalşmak ýa täzelemek ol sistema. Ol hakikat kanun ýaly bir sistema bar. Ýöne Türkmenistanyň bu zat ýok. Ýöne Serdarın geleni bilen birinciden men pikirim boýunça daşary ýurtlarda ýa-ni ilçihanalarda işledi. Şo bir tejribe berdim kädiýen. İkinciden onun Orsiýanyň daşary işler ministrliginiň diplomatik akademiýasyny okap gutordy. Bu zatlar näme-de bolsa tejribe berýär, bilim berýär. Şu zatlary ulanyp eden bolmagy mümkin. Näme üçin diýsem, işlerin hemmesini işden aýranok. Käbirini mesela men Azerbaýjanyň Türkiýe'ye geçirdi, Yaponiýadan Azerbaýjana geçirdi. Bular ýaly rasatçylar ol hakykatdan bolýanda, şoň üçin edil häzir hakykatdan meýleki döwletler ýaly rasatçy edermi, dowam edermi, etmezmi diýmek biraz irrak mukadip kirýän. Ýöne umumy bular ýaly onunca şunýaly sany köp ilçileri işden aýyrmak ýa ýerini çalşmak bir Türkmenistanyň taryhyna birinji gedek bolýan zat. Indi ilçiler barada aýdylandy ýa-da türkmen diplomatiýasy barada aýdylandy. Garaşlygyň başga ýyllaryndan bäri Türkmenistanyň 3 sany daşary işler ministri Türkmenistanyň siýasata garşylyk bildirýän adamlar bolup çykdy. Olaryň birincisi Awdukuliýew, ikincisi Barys Şeýhmuradow, üçüncüsi Batyr Berdiýew. Şoň bilen birlikde de türkmen ilçileriniň bir näçesi daşary ýurtlarda şo Türkmenistanyň siýasatyna, alyp barýan siýasatyna protestlер daşary ýurtlarda galdy. Ýagny Türkmenistanyň gaçdy. Emma soňky döwürde beýle ýagdaýlar kän gözilenok. Siziň pikiriňizçe Türkmenistan şu daşary siýasat urundaky pitneçiligi ýa-da garşylykly pikirler, başga pikirler doly öz kontrollugyna aldy diýip bolarmy şundan soň? Bundan soň da legal kontrolüni aldy diýip bolmaz ýokşun. Ýöne meselen ýalşdurny. İşi bolup ýerýän adamlary özüne yaramayan adamları Türkmenistanyň içine özüne şu garşylyk görkezýän ýa bolmasa şoň etýän hereketlerini gün açyk bolmasa tanqid etýän adamlardan diýjek bolup ýerýärdi. Başta alyp göreli Han Ahmed bardy, Ata Çary bardy, Abdukul bardy. Bular hemmesi ýa-ni hakykatdan Niýazow özüne şolar potensial garşyda şu hökümini görýärdi. Şoň üçin
şolar ýaly adamlardan diýinip, özüm şu ýurtdaşyna bolsun, bärik gelmedi ýaly diýip şu pikir bilen uğratýardy. Men özüm ha şolaryň biri diýip hasap etýär, näme üçin diýsem, o döwründe Türkmenistana gadaganny. Diňe şu Niýazy Rusy bilen gelip bilýärdik. Ýa-ni ýeşilleri çağırıp halkla tygady bormaýa, garaşsyzlyk bayramy barmy, şolar ýaly döwürde diňe çağırılıp Türkmenistana bar bilýärdik. Şoň üçin o döwürdäki iýerlen, ýeşoly iýerlenler bir başga, şoňkular bir başga. Şoňkular esasy ýa-ni namdar adamlaryny taýlap iýerýärler. Şoň üçin bu ýeşilin içinde olar ýaly garşylyk görkezip, işini taşlap gidip opozisiýa geçmek ya umumy ýöne taşlap gitmek olar ýaly ilçiler ýok. Onda sizin pikirinizçe Türkmen diplomatiýasy has professionallaşdy diýip bolarmy? Şu gelinen ýagdaý bilen baglykda, ýagny öňkü diýilmek isleýän adamdan ýa-da siýasy garşydaş hasaplanýan adamlaryň iýerleýän ýerlerine inni başga görnüşli, okulu kadrlaryň, dil bilýän kadrlaryň iýerilmegi Türkmen diplomatiýasynyň kämilleşýänligini aňladyp bilermi? Yok, şun. Onu da deyip olmaz. Näme üçin bir topary diplomatik bilimim, ilimim yok. Taýin kadr deyip aýdyp bolmaz. Bu diňe kadrlaryň ognumy bolar. Sebäp diňe taýin kadr deyip ýa bolmasa, şoňky diplomatlar bilimli, dilli, bilimli deyip aýdyp bolmaz. Olaryň içinde bir bardyrym, ýöne umumy sistemaň üýtgäp taýin kadrlary berilýär deyip aýdyp bolmaz. Türkmen diplomatiýasy teşe düşýär ýyl-ýyldan. Ha esasy şunu aýdyp bolar. Bu Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky olalky ilçisi Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden ähli pikir garaşlar bar. Bu arada bize ýazyp hem aýdyp hem bilersiňiz. Nur Muhammed ağa söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Ha, sag bolun. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi 10-njy ýyl protestler baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. 1995-nji ýylyň Tomsonyna Aşgabatda şol wagtky prezident Sapar Muratniýahyň hökümetine garşy guralan protestiň bolup geçenine şu hepde 27 ýyl boldy. Şonda protestçiler ýurtdaky sosial meselelere nägileliklerini beýan edip, hökümetiň işden çekilmegine, täze we azat saýlawlaryň geçirilmegine çağırış etdiler. Emma halk köpçüligi olary gollamady we häkimetler bu ýagdaýdan peýdalanyp parahatçylykly ýygnanşmak, pikirlerini beýan etmek hukuklaryny ulanmagy synansan ýaşlary, neşekeşler, arakkorlar, jinaýatçylar hökmünde häsiýetlendirdi. Bu protesti gurnoýjularyň biri Aşgabatdaky häkimet çalşandan soň Norwegiýadan ýurduna dolanan we gaýtadan uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen Gulgelli Ananyýazow 2004-nji ýylda Azatlyga beren interwýusyna Türkmenistanyň durmuş barada şeýle gurrun beripdi. Inni gapylarda dagda hol gapçanyk alüminyň bolsa galanok hemmejesini ogurlap bir ogurlanmayan rahatlarym ogurlanyp başlap edilmeyen rahatlarym edilip başlap bir bitin adam ýok o taýda. Näil bitin adam ýok? Dünýä neşewent ýaşy kiçin ýaşy ulyň ýok, hemme kişi neşewent. Ýöne ine bir soňky ýaşlar bar, 12 ýaşyndakylar. Ana olar bilen gurleşemizde, ana olar diýerler biz ağa minni şular görenmezden soň birini galanda da beýlede dursun ulalsagan çilmem çekibiljekdäl şeýle biziň degnamyza degdi şu neşewentlik ýurdumyzy dünýämizi ally diýişip otyrlar. Sen gurgurunda ýaşly adamlar öz çağalaryny zaýlaýar. Hemem şu ölenini bir hili begenleýän ýaly adam ölenini ýa haýwan öleniniň tapawdy ýok ýaly bir duýgu bar diýip gurrun etdiňiz. Wah, ine men dogan oglanım goňşym ýogally. Şoň ýanyndan ýene-de inni bulan bir kilden öljek, ondan kiçesi durdy. Bizem bir ýaşlyrak adamlar bilen durdukda, ay bir gurrun edäýdiler-de, bir arasynda ýylgyran bolly, ýene-de bolly bolýan şo görgüli aňyrsyna öwürlidi. Inni geljek bir killikde öljek oglan be, inni adamlar ölenine haýwan ölençe de görjek däller ay diýip şeýle bir hili gaty görüp gitdi. Oň şo gaty görende
menem öň düşünüp durum bir uladan diýip ýöne gurlap durka ýylgyrsak ýylgyrdyk bolyn ýöne dogrudan hem biziň özümiz hem deputatçymyz işe şol dogrudan hem begenilmese gynalnanyk sebäbi ol biýabraýçylga getirýär çağalarynyň gözünden düşýär hemme çağalaryň sussu petelýär o kakalaryny görüp ýa agalaryny görüp şoň ýaly hiç çydar ýaly zat bolman soň menem şu taýlarda inher şo ýarym däli alak bolup aýlanýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatda 27 ýyl mundan odal hökümete garşy geçirilen protestler baradaky maglumaty kärdeşim Maksat Ataýevden alalım. 1995-nji ýylyň 12-nji iýulygyny Aşgabatda hökümete garşy geçirilen köpçülikliň protestler 27-nji ýyl dönümini hormat bilen ýatlanýar. Türkmenistanyň garaşsyzlyk taryhyny hökümete garşy geçirilen ören seýrek protestleriň biri hökmüni taryha giren 12-nji iýul ýörüşleriniň ýygyny protestlere gatnaşyjy 14 adam tutsak edildi. Ýene şonça adam uzak möhletli türme stawlugyna höküm edildi. Türkmen türmelerine zorlukly ýitirmedilenleriň ykbalyny ünsi çekýän olary diýir görkeziň halkara kampaniýasy 12-nji iýul protestleriň guramaçlarynyň biri bolan Gulugelde Ananyasowy öz sanawyna goşdy. Halkara hukuk goraýjy toparlar ençe meýil bäri Ananyasowyň türmeden boşadylmagyna çagyryp gelýär. Sowet Soýuzynyň dargamagyndan 4 ýyl golaý wagt soňra Türkmen döwleti ýaňy bir garaşsyzlyk alyp ýurdun çägini özüge pikirler häkimetler tarapyndan hini dolup basylyp ýatyrylmanka guramalaşdyrylan 12-nji iýul köpçülik ýörüşi fiýinçilere görä halk hakydatyny hinidem ýaşaýar. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä 27 ýyl mundan azal 12-nji iýulda ýer bilen ýüzlerçe demonstrant Aşgabatyň Hitrovka diýilip tanalýan sewitine üýüşüp paýtagtyň merkezine tarap ýörüşe geçýär. Ýörüşe gatnaşyjylar ýurtda ýaramadlaşan durmuş ykdysady şertler sebäpli şol wagtky prezident Saparmurat Niýazowyň ýol başlygynaky türkmen hökümetini ýyjdan çekilmäge çagyrýar. Ilki başda protestlary ýurduň durly sewitleriniň 15 000 adamyň gatnaşmagyna garaşlýar. Ýöne şaýatlaryň sözlerine görä gatnaşyjylaryň sany ýüzlerçe adam hökmüne hasap alınýar. Ýüzlerçe demonstrant Aşgabatyň Hitrovka sewitine ýygnanyşyp Magtumuly şaýorunyň ugruna ýerleşýän Mollany Pes drama teatryna çyn ýörüýär. Ýene 2000 töwereg adam köşeden baryp ýörüşe goşulmaly ekeni. Ýöne häkimetler tarapyndan olaryň öňü baglanypdyr. Polisiýa Mollany Pes drama teatrynyň öňüne ýüzlerçe demonstrantyň daşyny gawaýar. Ýöne şaýatlaryň sözlerine görä protestlerde zorluk ýüze çykmandyr. Teatryň öňüne häkimetler bilen protestçilaryň arasyna geçirilen gepleşiklerden soň ýörüşe gatnaşan adamlar ýörüýte awtobuslarda öýlerini daşalýar. Şeýlelikde ýurdun taryhyny megerem ilkinji we iň soňky gezek siýasat taýdan guramaçylykly geçirilen ýörüş tamam bolýar. Protestleriň ýygyny häkimetler oňa gatnaşyjylary ýyzarlap başlaýar we munyň netijesinde 30 golaý adamy garşy dürli aýplamalar bilen gazy tişi gozgalýar. Fiýinçilere görä Aşgabatda geçirilen ilkinji halk görüşleriniň häkimetler tarapyndan öňüniň baglanmagy we 30 ýyllyk garaşsyzlyk döwrüne wagtal dürli adamlar toparlarynyň hukuk goraýjy toparlary görä siýasy matdaplar bilen dürli aýplamalar esasyna uzak möhletli türme tutulmagyna hökm edilmegi Aşgabatda bina edilen türkmen rejiminiň düýbüni mäkän berkitdi. Azatlyk radiosu Aşgabatda geçirilen 12-nji iýul protestlerini ýatlap Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. 12-nji iýul güni ertir yerlerdäki owalardan Aşgabatyň etegindäki yerlerden köşi hem şor diýilen taraplardan adamlar, ýaşlar topar bolup gaýdypdyrlar. Gaty köplük bolup gaýdypdyrlar. Olaryň bir näçesini ýolda saklapdyrlar ýöne şu Aşgabatyň merkezine gelip ýetenler köp. Ol bir aýratyn sapak boldy. Taryhyň bir aýratyn sapagy ony ýatdan çykaryp bolmaz. Şol insanlar hökümetiň alyp barýan siýasatynyň kanagatly däldigini, şol hökümet siýasaty bilen alalyşyp bolmaýanlygyny aýtdylar hem şu arada listowka ýaratdylar. Ine munyň özü bir aýratyn gahrmançylyk beýlik bir tarapdan geljekki döwür üçin, beýlekler üçin ören gowy bir sapak diýip türkmen ýazgysy gurrun berýär. Türkmen rejimi geçen 14 ýylyň dowamyny özüge pikirleri basyp ýatyrdy. Azat metbuat, erkin söz, erkin pikir we beýleki esas azatlyklar raýat jemgyýeti, siýasy we raýat işçiligi fiýinçilere görä Aşgabatda dören çydamsyz rejimiň 14 ýyllyk diýdim zorlugy aslynda ýok boldy. Erkin pikire wekilçilik edýän aktivistler, intelligensiýa wekilleri ýa ýurtdan gaçmaly boldy ýa-da uzak möhletli türme tutulmagyna hökm edildi. 12-nji iýul protestlerine tutsak edilip iş getiren aktivist Gulugelde Ananyasow halkara hukuk goraýjy toparlaryň batyşlarynyň netijesinde türmeden boşadyldy we ýurtdan çykmagy başardy.
Ýöne ýurtda 2007-nji ýylda prezident çalşyp Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň köp bile görä häkimetleriň maýylganlyk wagdalaryna ynanyp ýurda dolany. Ýöne desine gaýtadan tutsak edildi we ýene azatlykdan mahrum edildi. Ananyazow ýurdun daşynda wagty 2002-nji ýylyň noýabryna Azatlyk radiosyna beren interwýusyna şol döwrüň ýurt içindäki syýasat, ykdysady we jemgyýetçilik howatyny şeýle suratlandyrdy. Halkyň ýagdaýyna günnäki çöregini günne zordan tapýar. Hemme millet yaraly gaplan ýaly hyrlaşyp ýörýäne diýip aktivist 20 ýyl mundan ozal Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aktivist soň ýene türmä düşdi. Onuň yaraly gaplan häsiýetlendiren türkmen halky bolsa, fiýinçilere görä Aşgabada ymykly kök salan diýdimdor rejimiň berk çäklendirmeleriniň we oýunlarynyň pidasy boldy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.